Et gymmatlar, et önümler, hemme zadam näme, näme isleseňem bagar, böwrejik, balajyk. Eý, özünem bular ýaly etden iýemok. Awa gidýän-ä. Awa gidip bar-a, it aw etiniň bar-a, ýumşajyk ýerini iýýär, oňurgaçygynyň gapdalyndaky etler bolýar-a, akja ýerleri. Hawa, diňe saýlap iýip-içýän-dä ol. Munuňam. Aý, öýdäki it getirdi ýa. Aý, düýn-ä gaharynam getirdi şol. Näden diýseň. Gözüniň aşagyny gyzardy. Öýdäki gaharyny getirse bar, diňe urmalydyr-ow. Ýogam, ol it, it. Düşünýäňmi? Näme zadaýyn? Aý, awuň-da ugruna bolanok. Goşan maňlaýyndan iýilmez-le kelleden. Gaýdyp bar-a, et diýmedi-ä, bolýa-da. Heý, diýmeli, üwelen et gerek maňa muny, üwelen et. Ýok-ow! Üwelen eti ýerin-ow, aýyr muny, aýyr. Üwelen zat edilen, demir gören et bolmasyn, şuny olar ýaly iýemän. Swiež a. Hawa, swiež, müwiež. Ýaňja soýup getirdim-ä, arkaýyn. Aýallara bar-a, ýaranyp bolanok-da, ýöne men aýalyma bar-a gaharyny getirdim. Düýn agşam ýüzüni aşak goýdum. Gaharyny getirdi, elim aýlaýman bagda emlik bolupdyryn. Haýran Iýdäki gaharyny getirdi. Mähirlukbadan geçiren ýaly edäýmem bada. Hawa, şu emlikkä senem gaharyňy getirseň häzir bilýän. Mähirlukbadan geçäýmegem gaty ahmal. Liderana. Näme bärde lakgalaşyp dursuň? Men saňa derrew etrap gelin diýdim-ä? Bolçan. Men günüň aşagynda durup bu seniň Bor, bilen bor. lakgalaşyp durmaryn. Barýan agam. Bor, maslahat geçirsin.